Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly aýdym tasyjylar. Bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe halkara parahatçylyk we ynançmak ýyllylip oglan edilen ýylymyzda gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň saýasynda türkmen milli medeniyetimiz, milli aýdymsa sunwatymyz dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Türkmeniň milli medeniyetini, milli aýdymsa sunwatyny halypa şäherlik ýoluny ösdürmekde bize döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dagly gahrman serdarymyza köp sagawalsyndan aýdýas. Gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmi-dama rowaşçyklara wetlensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen halypalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň täsirine başlaýarys. Gepleşigimiziň bu gözek sanyna halypalarymyzdan bize miras galan bagşylyk sunwat hakynda, halypa şäherlik ýolu hakynda gyzykly aýdym saly söhbetdeşigimizi size ýetireriz. Gepleşigimiziň bugünkü mehmany Lewap welaýatyndan gelen halypa bagşymyz Türkmenistanyň at gazanan bagşy Ören Atakow mehmançylykda. Halypa gepleşigimizde sizi hoş gördük. Ören halypa gepleşigimiziň başynda bir sunwa dälemine ilkinji gelişiňiz barada, ilkinji halypalaryňyz barada gepleşigimizi dowam edelim. Sayet etranyň keltäýä bowasynda ösüp bolalım. Biziň owamyz Bagşylowa. Ol ýerde Garra bagşy, Tagan bagşy, ondan Tagy bagşy, Jumaway berdi, Rulmamat Aga Mehmet ýaly bagşylar ýaşap geçdiler. Men çağa döwrümde ýaşagan mekdepde okuwan ýyllarymda 13-14 ýaşlarymda wagtym türkmen aýdym saýlarynyň bir näme bulamganyň soň ilkinji gezek dutary elme aldym. Esas baş halypam Jumaway berdi filan öwler başyny urmady boldy. Ussa ýarnadyr diýerler. 30-njy ýyllarda ilkinji patefon alanykan. Şol patefonyny ýurdumyň dürli künjeklerine şol 30-njy ýyllarda hani ulugarlygynyň, mawtumlugarlygynyň sagan 30-njy ýyllarda zatlarda ýazylan aýdymlary. Umman ýurdumyň iň görnükli ýollaş bagşynyň, Lowat bagşynyň, Orasalaryň ýurdumyň ähli ýerinden bolan bagşylaryň ýazylan aýdymlary bar. Biz sagalar döwrümizde şolaň öýüne baryp her şeýle gözden dostlarymyz bolsa dinlerdik. Ondan bayram aldy. Men bir daýym bardy. Oňa Sary bagşy diýerler. Öýdi Sary Zumanalar familiýasy. Ýyl içinde Sary bagşy diýilýärdi. Ol owarynda öýdi aýdym sagam oňat bilýär, halk dörejelim gatyňat bilýärdiler. Ýöne dutar salp bilenok, ýöne hiňlen aýdýardylar. Ondan owamyza birinki gedelinje baranna bir gije birinkide bolýar. Owan adamlar tanışdy. Her gije akide ony çağıran çoğularyny dinläp, ýygnap aýdym aýtdyrýarlar. Onu şu atır men ýaşlykda gulağımda sindi-de. Ondan soň ilkinji maňa dutar öwründen o daşym Jumaway berdi boldy. Oň halypasy Jumadyr Özmehmedow. Ýanky halypalarymyň biri bolan öwler başyny urmady hem biziň goňşy owamyzda bolýardy. Olaram hälsinde biziň owamyza gelirdi. Umman biziň owamyzda toýlar diňe bagşylar bilen geçerdiler. Ol bagşylaryň içinde başda atlaryny tanalamy içinde tüýdük bagşylarym bar. Gara bagşy, Tagy bagşy tüýdük çywaşy bolan. Gara bagşy gaty güýçli tüýdüň gapdanyny aýdarken hem tüýdükçiler hem tüýdüň gapdany. Ana şu zatlar ýaşlykdan meniň şol ýüregime aýdym tagyň ýakyn bolmasy sebäp boldy. Tatar geliyor Firzan Bağdat'ım Tatar geliyor Firzan Bağdat'ım Göllerinin ahı karasıylar Sahanı yandırır bu çeken ahım Bitmez hinalırmın yarasıyla Sahanı
edip gülüm men bağıryan mahımdan mağar gülürüyan İki gıydın arasında sergeldan yaktı beni ışkın hüvüsüyle Dağley boy bilmezmen İkevin bir kolda tutabilmezmen ay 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 Tekerlevlerinden yusabilmezmen Bu sağlık ölümün sonrası bıyılır Hiç kimse köylesin köyünün oduma Ardım aydır münkeridadımı Uğur şep kıvamet getirdi adıma Tahir'in dilinin fenası bilir Zaley boye Kıyılar ay ay Tahir'in dilinin fenası bilir Yaktı beni aşkın sevdası bilir Zaley boye Ondan Cuma'yı verdi, ol bir yakınrak karınlaşımız, şol bana bir dutarını verdi. Bir kısani ilkinci uğranın aydım aşı durasın gelir diyen aydım oldu. Mağatum oldu, Fırayın sözlerine. Şonu uğranın biraz yolu düş başlarına gördüm. İksan dutar vardı, bir dutarını bana verdi. O zaman ben tiyade uğranan, onun yanına var bir uğranan sazın öyle de çalyan, mektebe gitmek dövrümdeki akşamlarına. Son barıp yanına hasavat veriyen neyil boldum. Son düzelip laydık, şeydik. Ondan bir 7. 8. sınıflara varıverenden yani biz o olan toylarında aydımat başladık. Başardığımızdan. Halifeler aydıya son bize de arasında novat veriyorlar. Sağ olun halife. Mümkün olsa gepleşigimiziň şu ýerine bir halifalaňyzdan öwrünen ajaýyp aýdymlaňyzdan aýdyp berseňiz, soň gepleşigimiz söhbetdeşlik arkaly dowam edibereriz. Yansa gönlüm devler, oh gönlüm devler. Diktir serin düşmey, düşman astına yanıp durunlar benim gönlüm devler, oh gönlüm devler. Için sürley zalim geçermin Düldül topağına doğ bağlap uçurmin Oh bağlap uçurmin Damat yerim hakkını Kafam içirmen
Kazan kıldım şertene gelmenin dövülür. Oh gelmenin dövülür. İskender Kadir Pelvan ay Kadir Pelvan orta attım köpüne sarmanım devlir oh sarmanım devlir Heydi bir atına yaralım beslet Kanıydı gözlerime yürük ile silep Yürük ile silep Korkmanım, kaytmanım köpleşleri silep Vatan için çıktım o gönlünün devler O gönlünün devler Vatan için çıktım ey gönlümün devleri Kazan ettim şertleri gönlümün devleri Oh gönlümün devleri Halipa sağ olun aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Halipa türkmen bagşçylyk synaty bir näçe şahalara, bir näçe ýollara bölünýärdi. Olaryň içinden her ýolunyň bir öz bir ýygyny, öz ýoluny goýup giden halipalary bar. Inesiden bir şu ýoluň içinde ne ahal ýoly, salar saryk ýoly, damana ýoly, ýomut göklüň ýoly, ärsary ýoly, çowdur ýoly diýenýäli ýollara bölünýär. Siz hem şu ärsary ýoluny bir aýdymlaryňy diýerine ýetirýäňiz. Yollar doğrusunda gepleşigimizi dowam edelim. Türkmeniň bagşçylyk ýollarynyň hemmesiniň aýdym salan kökleri bir. Ýöne olaň sözleriň sanalşynda, ähenglerinde, jokgullarynda, hüýillerinde biraz tapawutlar bar. Onuň mümkinçiligine şol ýaşaýan ýerleri bilen belli bir derejede türkmen tiri taýpalary belli bir derejede bir-birine uzak ýaşanlygy täpli. Yaşan şertleri bilen, olan komşulukdaki yurtları bilen bağlanışıklı. Medelim hüyüllerin ayrılışı, jokgulların, medelim bağışçılığın ersar yoluna bir hili gel, ondan sözlerin düşünükli ayrılışı, hüyüllerin sarı yoluna bir neme sözleri uzayın aytmak häziyeti var. Jomut göklüň yoluna, onda bir özbaşlyk, damana yoluna, her ay yolun bir özbaşlyk, şiiri var, aydımlar hemmesem ol Türkmen aydımların kökleri birim bolsa hemmesem şeyler yakımlı süýjide. Haýsy bagşçylyk ýollarynyň aýdýanan bolsaň, hökman bagşçylygyň ähli ýollarynyň bilmeli. Halip boljak adam. Biz radio telewizionyň üstünden dinleýäs, ähli ýollaryň bagşçylygyny dinleýäs. Ana şol halipa şäherlik ýolu boýunça bir safar usatlar ýetişdi. Ana bizde şol ärsary ýoluny ärsary bagşy Yani Seyit Bağışı, Durlu Bağışı, Kırkır Bağışı, Roğlu Bağışı, Roğlu Muhammedi son yıllarda, Mustafa Aymedov, Övlalı Bağışı, Berde son Amderyan çep kenarına, Garı Küllü, Seyit Sakov deyip kası güçlü sağdanlı olun. Sakar Töreklerine Cahan Rişan, Bağdar Bağışı, Ür Murat Bağışı,
İmam Nazar bagşy Türkmenbaş şäheriniň Demirgazyga geçip bersek ol ýerde-de häzirki däne töreklerine de bagşylar bolan. Meselem Gürleş bagşy odan Gaýız Saryň atady Sary Jygawly ular birnäme orta ýaşdan soň marag geçen ýöne esasy aýdym tagyň düýüni şol aňyra çykaýdan diýe olar orta ýaşdan geçenden soň marag elýärdi. Onun daranyşy traýanyna birnäme ýumut kökleň ýoly aýdylsa da o ýerde ulada gaty ulusatlar boldy. Soň ýaly derýäň sağ kenaryna o ýerde bagşylar boldy. Jümäwül bagşy, odan Juma Wellek bagşy. Umman lewapda bagşylyk sunwaty ýurdumyzyň beýleki ýerlerinden pes derejede däl. Häzirim bagşylyk atgan ýaş bagşylarym bar häzir. Ýaş bagşylardan mene şu Türkmenleriň halk bagşy diýen adamyna aýdyp bolan Gurbanly Üwet bar. Jumagelde Urunov, Mekrim Jumaýew. Umman bagşylyklary şeýle häzirde geçdi. Munyň bir sebäbim soňky döwürde ýaşlarymyzyň has güýçli aýdym taza urukmagyň sebäbinden bir aýdym mende. Gahrman arkadaşymyz döwlet başyna geçenden soň milli aýdym tazalyny bolan düýpleýin üýtgedi. Döwlet deresini üýtgedi. Onun ýolunda dowam eden gahrman arkadaş serdarymyzyň tavalla şeýle gat ullakan. Gahrman arkadaşymyzyň ýyly döwlet gelir bolsa atly kitabyna biziň başlyk ýollarymyz hakyna, ulu halifalarymyz hakyna, soňky döwürde ýetişen belli başlarymyz hakyna şeýle gyzykly maglumatlar bar. Biz şol kitabymyzdan biziň ýan kitabymyz häzirni okuýar. Halipa sağ bolun, aýdyp beren gyzykly gurrunlygyňyz üçin Halipa gepleşigimiziň şu ýerine mümkin bolsa ärsary ýolundan bir ajaýyp aýdymlaryňyzdan dinlesek, soň gepleşigimiz söhbetde şu arkaly dowam edibereriz. Bagşylyň ärsary ýoly boýunça ýöz boluşly usat bagşymyz bar, Mustafa Aýmedow. Mustafa Aýmedowy men ýödüm görmedim. Ýöne gaýbany halifam hökümine gaty hormat goýan şoň aýdymlaryň bir näçesini öwrendim. Şolardan Mama sen diýen aýdymy aýdyp beräýin. Baştyn Halipa. Alıp bardım garip görüp mama seni rekledip ingan verdim ey erkidip büyük hale seni ay sen için beni har ettin otçigili dar ettin gayratımı ebrar ettin ey tapmışım tüm halifini gayratımı niye koydum tappasım derini soydum ay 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 ah kazıp bilin gözüm oydum ay ay aman koyman olmama seni ey şumayı sayrayan dillerim gayratımı tutun ey ellerim ben kolda yorulur ey Huda yurdi mama seni ay göroli tattım gerevim inden soğadı yüreğim gayratım kanatım gerevim ay şol yetimine halimini
Kanatım gereğime, kanatım gıyratım yüreğime, sol yetirme kalemini. Ören Alipa, sağ olun aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Türkmeniň akyllar şahyry, Magtymly Pragynyň goşgulary bir bagşylyk sunwatyndaky orny barada söhbetdeşdigimiz dowam edäýin. Magtymly atamyň goşgulyna aýdym aýtmaýan ýekijide bagşy ýokdur. Menim özüm sol başda da aýtdym, ilkinji öwrüň aýdymym Magtymly Pragynyň goşgulyna düzgün aýdym boldy. Magtymlyň dörejeligi bir ummanýan geň, onuň goşgularynyň ählisini öwrenip bilsen oňa ýeter zat ýok. Ýöne meňim aýdym hadynamda Magtymlyň 40-dan gowrap goşgulyna aýdan aýdymlarym bar. Magtymly diňe türkmen şairler bütün dünýä halklarynyň şairi, onuň dörejeligi tägim paýazy ündüýän ündüleri ähraklara degişli. Şonuň üçin geçen ýyl tägim paýgaz ummany Magtymly Pragy ýyl diýip atlandyrylmak ýöne ýerinde. Geçen ýylda diňe Türkmenistanyň dünýäniň ähli ýurtlaryna Magtymly Pragy'myza bagyşlanan meden çäreler, oturulan ýadygarlyklar, şolaryň hemmesi biziň diňe Magtymly Pragy'myza däl türkmen halkyna şeýle uly şöhret awry getirdi. Bizim Magtymlyň beýgelýär, Magtymly türkmen halkyny beýgelýär. Magtymlyň meň ykbalyma täsir eden ýerleri bar. Ýa-ni aýdysym ýaly bir dönem şu Magtymly adyndaky häzirki uniwersitet tutuldy. Ozon Magtymly Pragynyň hem de Döwlet Mehmet Agadynyň Iran Islam Respublikasynda ilkinji ýyl arymga açylanda şoňa gatnaşmak bagşlykmyna gatnaşmak maňa mesel etdi. Ondan 2014-nji ýylda Gahryman Arkadaşlygynyň hut öz elinden Magtymly atamyzyň 290 ýyllygyny bagşlanan Magtymly nişanyny almak maňa mesel etdi. Berekede oturup durursun, bir öwrene aşna boloy diýsem, onuň ıgrarynda durursun. Uzak ýakyn ýola gider Merdanalyk kılgın çalar bolsam, ay bir gedewni saýlap alar bolsam, kynasyn tarsyn gerisin, ay hele Gotçygyň atyaragy şay bolsa, ýetişer her ýerde haýda hay bolsa, aýry hatam bolup ýene baý bolsa, satalapdyň ikman gelisindir. Gotçygyň işi söhbet sarılır, köklü kış bolmayan bakım yağılır. Yaşynyň köňlündekine ağılır, yamanyň günde bir urusun. Ey kadırdan kardeştin ulukdaş olup, diýe bir ýat bilen garyndaş olup.
mağtumuli salara dusulu Kur'an'ın seyidin görüşün gibi Ay gele Ay mağtumuli salara dusulu Kur'an'ın seyidin görüşün görüm Ayırdın ağralı durursun Ören halipa Gahrman arka dağlı gahrman serdarymyň saýatynda aýdymsa sunwatyny türkmeniň bagşylyk sunwatyny ösdürmekde uly mümkinçilikler döredip berildi. Şu biziň garaşçylyk ýyllarymyzda halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilik döredip berildi. Şolar dogrusyna gepleşigimiz dowam edäýdi. Men 31 ýyldan bäri Sakar şäheriniň medeniýet merkezinde Bağışlar öýüniň, soňra Bağışlar toparynyň ýol başçysy bolup işleýän. Bu döwürde dörli ýaşly Bağışlar öýünde bire şol halifa şäherlik ýolu boýunça terbiýe bermek, ikinciden hem meden mirasy öwrenmek boýunça iş alyp bardyk. Bu döwürde biziň Bağışlar öýünde biziň soň ýylda oýlarda 3 tane adam işleýärdi. Meniň beýleki ýoldaşlarymyň tagallasy bilen aýdym taýda uğraganlar bilýän ýaňy ýoly düşerlerini urup durmak boýunça ýa bolmasa ulu halifa bagşylary bilen ýaş bagşylaryndan başga da dürli kärde işleýän dürli ýaşlak bagşylar gatnaşdy. Soňra garaşylyk ýyllaryna soň emmäňde mälim dürli medeniýet sunuwlaryna dürli okuw jaýlary döredildi. Gahrman arkadagymyzyň tawallasy bilen şolary okuw ýerip ýene merkezdäki ulu halifalardan ana Ýolaman Nuriýew, ana Seyit Annamradow, Muhammed Niyazdan, Orhan Nefes Döwlet Nazarovdan, odan Nuriýaz Bayramowdan beýleklerin tälim alyp giden şäherler ýetişdi. Olaryň şäherlerine ýem Türkmenistanyň atgynyň bagşly, Türkmenistanyň halk bagşlayan ady eýe bolurlar bar. Ondan bizi işleyen ya tälim terbiýelerin başlamyň içinden Çary Gutliýew Türkmenistan sunwata atgadan işgär boldy. Onun hormatly prezidentimiziň bayraklaryna münasip bolurlar bar. Biz ona gowanyas. Olaryň özleri ulu halifa bolup, olaryň işleyen ýerlerinde ýaşlara aýdymsal terbiýe berýär. Ýa-ni aýdyşym ýaly Bağışlar öýünde bizim işimizden halifa şäherlik boýunça şäherlet ýetişdirmek däl, ikinji medeni mirasy öwrenmek boýunça da. Medeni mirasy öwrenmek boýunça gençime işler etdik-de. Umman medeni mirasa bagşylyk sunwatyna degişli 150den owrak makallarym bar. Aýdan sözümiň gowru bolmalygy ýaly bir aýdym beräýin. Başdyň halifa. Haydan ay gelirsin ey yoluma kurban bolayım Haytoğlustan bolarsin o iline kurban bolayım Yürencen yerden ey sürersin ey sen kimden yüzüm Evdüğünle bey durursun o boyuna kurban bolayım Gel yar
Ay neger peymanamız dolay ay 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 Mirşitte kimin dolay ay ay Bilin ey kurban dolay Doldur hatevdevim doldur Gelmeger peymanamız soldur Kullevi gelgedim öldür ey koluna kurban bolayım Dil yar Ey aşığım yiğidim öldür ey koluna kurban bolayım Ay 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 Halipa berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynçly ugruna halkara parahatçylyk we ynançmak girleyilip yglan edilen ýylymyzda halkymyza bagyş kalymyzdan bir halkymyza ýürek uýsanjyňyzy ýetiräýäliň. Ýurdumyzyň bagyş sagandalar üçin ähli mümkinçilikleri döredýän halifa şäherdik ýoluny giň ýolasan gahryman arkadağymyza, arkadağly gahryman serdarymyza tüýs ýürekden sag bolsunlar aýdýaryn. Janlary sag, ömürleri uzak, belin tutumlu işleri mudama ruvaşlıkla vesilsin. Sag bolun halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ören halipa gepleşimize gelip beren ajaýyp gurrunlygyňyz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sag bolun. Sesiňiz mundan öýläkde belentde ýanglanmagyny arzuw edýäris. Ali gölüye abla sayalım sanganem buldunem Şehdi şeker dillerimden ey sözlenem buldunem O sözlenem buldunem Halındı ömrüm halındı bakışım canım Akılsın beri dolunlu sana nem buldu nem buldu sana nem buldu nem buldu Oho sen otursun ay serhoş eyle Görünün gurunda şeyle Gel ikimiz meynoş eyle O sana nem buldu nem buldu O sana nem buldu nem buldu Heydili yere gülüp bakın ey Al yanaktın oğdun Asa yürep ayak çekmey sana nem buldu nem buldu O sana nem buldu nem buldu
Sayırap ayak çekiley Sağanem buldum bul O sağanem buldum bul Bize şular ýaly ajaýyp gepleşikler döretmäge, halipa şähertlik ýoluny ösdürmäge, türkmeniň bagşylyk sunuwatyny ösdürmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dagymyda, arka dagly gahrman serdarymyza köp sag bolsundan aýdýas. Gahrman arka dagymyzyň, arka dagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara wetlensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen halipalar ýoly bilen at gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçirip tutarýarys. Gepleşigimiziň inni sanyny görüşýänçä hoş, sag bolun.